Masada abnajlar çıkışlarına ilk bilen Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadamyzy we hormat prezidentimiz Arkadaly Kahraman Serdarymyzy hemde çere abnajlary hormat prezidentimiz Tatarstan Respublikasynyň Dowslyk ordenyň gowşurmagy we Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa parahatçylyk anlaşmak we hyzmatdaşlyk zowlagatly kararnamasynyň kabul edilmegi bilen tüýsürekden meherle gutladylar hemde iň pek arzuwlaryny beýan etdiler. Çıkış edenler berqara döwletiň täze ýamynyň garkynjy döwrüniň hemme ugurlarda gazanylýan üstünlikler, ýatda galýan möhüm wakalar, täzelikler bilen ýurdumyň taryhyny beýik ösüşlere besleýänini, pekim paýgas ummany magtym bolup paragyny, ýurdumyzda syýasy jemmeçlik işçiliginiň artýanyny, dörli ugurlardaky halkara hyzmatdaşlygynyň barha giňýänini uly buýsançlar belläp geçdiler. Nataşyary Türkmenistan häzir halkara hyzmatdaşlygynyň täze giňişliklerine çykýar we milletler birleşiginde öz orny berkidýär. Çylşynmy dünýä ýagdaýlaryna garamadan bir tarap Türkmenistan döwletimiz sebitde we dünýäde parahatçylykly ösüşi öpüşetmäge goşan ýurtda syýasy jemmeçlik durnuklaryny gazanan durmuş ykdysady ösüşde täze sekbetleri eýlemek başarýan täsirli döwlet hökümine dünýäde tanalýan awraly ýurt derejesine ýetdi. Hormat prezidentimiň parasatly birleşýäli Türkmenistanyň halkara strategiýasy häzirki döwrüň geoiqtisady gatnaşyklaryna häzirki zamanyň wajyp meselelerini çözmäge, işçiň gatnaşmagy, durnukly ösüş maksatlaryny ýerine ýetirmäge we dünýä ykdysadyýatynyň ekologiýa, azyk howpsuzlygy, suw üçinçiligi, energetika howpsuzlygy ýaly ugurlarda adalatly, deň hukukly ygtybarly ýollary döretmäge esaslanýar. Çıkış edenler bular barada durup geçmek bilen döwlet başdanmynyň alyp barýan durmuş ugurly syýasatynyň halkara derejesinde gollanýanyna aýratyn ünitjekdiler. Şunun bilen baglykda şu ýylyň 6-njy sentýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň plenar mejlisinde Türkmenistanyň we Hindistanyň başlangyjy bilen gün tertibiniň sport ösüşiň we parahatçylygyň hatyrasyna sport we olimpiýa asyrly ýolagolary atly parahatçylygy berkitmek we has bagtyar durmuşy gurmak atly 11-nji bendiniň esasynda ködürlenen Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilenligi şeýle-de 24-nji oktýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 25-nji plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa parahatçylyk anlaşmak we hyzmatdaşlyk zowlagatly kararnamanyň bir agzdan kabul edilenligi noktaly. Munyň özi Türkmenistanyň halkara awraýynyň nowatdaky gedek ikrar edilmekdir diýip çykyş edenler aýtdylar. Şeýle bu soňşy sözler maslahat nazar tarapyndan dowamly we şowkyrny el çarpışmaları bilen kabul edildi. Döwlet başdanmynyň ýurdumynyň Birleşen Milletler Guramasyna bir näçe teklipler bilen çykyş edenligini, hususan ähli howpsuzlyk strategiýasyny işläp taýýarlamak, Birleşen Milletler Guramasynyň parahatçylyk dörejilik tagallarlaryna beýtarap ýurtlara guramanyň esasy hyzmatdaşy hukuk derejesini bermek başlangyçlaryny sebit howpsuzlygyny we durnuklaryny berkitmek bilen baglanşyk teklipleri öňe sürendigini ýatlap geçenligi dogrusyna durup geçdiler. Şunun bilen baglykda maslahatda çykyş edenler Merkezi Aziýa parahatçylyk anlaşmak we hyzmatdaşlyk zowlagatly täze kararnamanyň kabul edilmegi bugurda Türkmen döwletiniň alyp barýan syýasatyna we tagallarlaryna halkara derejesinde uly anam bildirilýäniň suwtnamasydyr diýip noktadylar. Dowam eden çykyşlarda daşary ýurtlar şeýle-de halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyň işçiň häsiýeti iyi bolýanyny, munyň şeýledigine ýurdumyzda bolup geçýän köp sany halkara çäreleriň aýdym şaýatlygy diýeni bellendi. Şol şäherleriň hataryna Türkiýe medeniýetiň halkara guramasyna Agdaý ýurtlaryň 2-nji teatr festivali, Türkmenistanyň Nebiti we Gazi 2024 adly halkara maslahaty we sergisi görkezildi. 2-nji teatr festivaliniň şowkuny Sunod bayramyna öwürlenigi aýratyn bellenip, bu festival oň geçiş hakda türki döwletleriň telewizioniýasyna metbugatyna bir näçe günläp giňişlen çykyşlaryň berlenligi we şolarda Türkmenistanyň gyzga döwürde gurulan teatrlaryň, medeniýet öýleriniň, kine konsert zallarynyň diňe bir paýtagtymyň merkezine däli. Eýsem, her vilayet, etrap şäherçilerimizde de gurulup halka hyzmat edýänligi bellenip geçilenini noktaly. Belenşäli pekim paýgas ummany magtym bolup paragynyň 2-nji noýabry halkymyň alaýtada ýaş nesilleriň ýadyna galan ajaýyp wakalary wesenli.
Arkadaly gahrman serdanymyny başlanýaryna sağlyk ýolu boýunça geçirilen ýürüşe türkmen türgenleri, talip ýaşlar, puwdoklyň edara kärhanalaryň wekillerinden birlikde Türkmenistany işleýän daşary ýurtly diplomatlaryň, halkara gurumalaryň wekilleriniň hem gatnaşmagy bu içäräni toý dawrasyna urdy. Dorly ýarışlar guralyp, aýdym saýlar ýaňlanyp, şowkun şatlyk bilen geçirilen sport bayramçylygyna halkara ýarışlaryna ýeňiş gazanan türgenleri hormat prezidentimiň hemde gahrman arkadamynyň adyndan gymmat bahaly sowgatlaryň goşulmagy dawaranyň täsirini hassa artdyrdy diýip çykyşlardan ataldy. Merim Şäli şol dawarada Türkmenistanyň ýaşyl tuğuny halkara ýarışlarda belinde galyran ussat türgenleri hormat prezidentimiň şat ýerpaýy bolan ýeňil awtouloglar hemde beýleki gymmat bahaly sowgatlar goşuldy. Munyň öňe ýurdumyzda sport we beden terbiýe iň ýokary derejede ünsürlýänini we döwlet tarapyndan gollaw berilýänini görkezýär. Şoňa görä masahat nazlaryň çykyşlaryna berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwründe türkmen halkynyň asuda bagtyar durmuşynyň binýadyny berkden berk tutup taryhy işler bitirýän gahrman arkadamyň halkymyzy aýdyn ýollar bilen önämli öňe alyp barýan arkadaly gahrman serdarymyň belent başlarynyň aman rowşan ömürleriniň uzak bolmagy, ýurt bähretli döwlet ähmetli beýik maksatlaryň rowaçlyklary beslenmek barada tüýt sürekden beýan edilen arzuwlar dowamly ýaňlandy.